Milli Liderimiziň on birinji fewralda geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde nygtaşy ýaly, ýaşlara aýratyn bil baglanýar. Sebäbi ýaş nesil biziň geljege bolan ähli umytlarymyzyň hasyl bolmagydyr. Çünki öňde goýlan beýik maksatlary we wezipeleri amala aşyrmaga hem-de ýurdumyzyň mundan beýläkki ösüş ýoluny kesgitlemäge ýaşlar işjeň gatnaşmalydyrlar. Mälim bolşy ýaly, Türkmenistanyň Prezidenti wezipesine dalaşgärleri raýatlar topary tarapyndan hödürlemegiň teklibini kesgitleýän Türkmenistanyň Saýlaw kodeksiniň 46-njy maddasyna laýyklykda, dalaşgär saýlawçylaryň on müňden az bolmadyk goly bilen gollanmalydyr. On dördünji fewraldan başlap ýaýbaňlandyrylan saýlaw möwsüminiň çäklerinde Balkan welaýatynda geçirilen ýygnagyň dowamynda oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň Prezidenti wezipesine dalaşgär hökmünde Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginiň Awaza şypahanasynyň baş lukmany, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň deputady Berdimämmet Gurbanowy hödürlemek teklibine garadylar. Berdimämmet Gurbanow 2004-nji ýylda Myrat Garryýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet lukmançylyk uniwersitetini tamamlap, Balkan welaýatynyň köpugurly hassahanasynda internatura geçdi. 2005-nji, 2008-nji ýyllarda Balkan welaýatynyň Esenguly etrabynyň Bugdaýly obasynyň saglyk öýünde ilki maşgala lukmany, soňra baş lukman, soňky ýyllarda bolsa Balkan welaýatynyň beýleki saglygy goraýyş edaralarynda, Garabogaz şäheriniň hassahanasynda we Esenguly etrabynyň hassahanasynda baş lukman bolup işledi. 2012-nji ýyldan 2019-njy ýyllar aralygynda Balkan welaýatynyň Saglygy goraýyş müdirliginiň başlygynyň birinji orunbasary wezipesinde işledi. Şu ýylyň aýratyn mana eýe bolan Halkyň Arkadagly zamanasy şygaryna eýerip, ýygnaga gatnaşyjylar Milli Liderimiziň Garaşsyz Watanymyzyň mundan beýläkki ykbaly üçin jogapkärçiligi üstüne alyp biljek ýaş, maksadaokgunly ýolbaşçylary hödürlemek baradaky teklibiň wajypdygyny ýene bir gezek nygtadylar. Ýygnananlar Gurbanowyň guramaçylyk ukybyny, ýokary hünär we şahsy häsiýetlerini hem-de ýolbaşçy wezipedäki iş tejribesini belläp, ony döwlet Baştutany wezipesine dalaşgär hökmünde hödürlemek baradaky çözgüdi kabul etdiler. Berdimämmet Gurbanow bildirilen ýokary ynam üçin hoşallygyny beýan edip, halkymyzyň bagtyýarlygy we abadançylygy, ýurdumyzyň mundan beýläk-de gülläp ösmegi üçin güýjüni, bilimini we tejribesini gaýgyrmajakdygyna ynandyrdy.